Gülme o. Ya ne şu gülme? Bu durka. Ras hey bitti. Serýozno bol. Lan baý biz iki sany baý rol oýnaýar. Messi, Ronaldo satyn alyp bilýän baýlar. Hany. Ben bilen bu. Şu wagt biz durmuşda Maýkldan satyn alyp bilýän Ýöne obrazly şu. Hany bol. Baý rol näde oýnaýar göreli. Gülme de ya. Gülme lan sen. Hey baý. Bolar. Çala ýylgyr otur. Ha, bolýar. Çala ýylgyr ya olar. Bolýar. Komfortun aýratyn. Pedro zapis ýa ol bulan siňek. Bak bak zapisi şol. Daşyňda-da siňek uçup dur. Bu da elite brat. Elite. Bu da elite. Ya diňe gel tutmadı ganatlary altyndandyr ya. Kabul bolsun aýdym Muhammetjan jumalar. Geçen ýyl nirdedik bu günler? Medine janlar. Medine janlar. Hudaýa şükür bu günem ine Rejep aýynyň soňky jumgasynam inşallah bitirdik. Allah dergähinde kabul bolsun. Güneşli diýarymyzyň nury inşallah dünýä nur saçsyn. Parahat ýurdumyzyň dowamat dowam bolsun. Şular ýaly parahat ýurdy bize peşgeş eden hormatly milli Liderimiz Arkadagymyza, Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza sag bolsun aýdýan. Halkymyz agzybir bolsun. Diňe gowy günleri duşsun. Rahman Eçen senem indi geljek durjak gerek nesip bolsa. Kabul bolsun. Çynar boýny çynara, Seni çykan şamara, Ýolda goýma gözlerim, Gel kenara, kenara. Çynar boýny çynara, Özüň tapyp bir çäre, Iň bolmanda ýeke pursat, Gelip gidäý kenara. Men nädip baraýyn, Tanyş-biniş erken, Ýogsam saňa aýtmaly, Ýakymlyja sözler eken. Ine, mende halypam Mamagül Durdyýewa bilen bilýäňizmi nirede? Nirede? Awazada. Awazada. Hemä dynç alýas. Hemem ine şu Balkan welaýatynyň ýaşaýjylaryna biz özümiziň Alparslan Arnak milli drama teatrymyzyň döredijilik topary bilen ine Gülki sowgat atly oýnumyz bilen geldik şeýlemi? Hawa. Hem-ä daýymlara baraýyn, hemem taýma başa öwredeýin dä siziňki. Şoň üçin, hawa, Allajan ähli işlerimiz şowly bolsun. Hemäňiziň janyňyz sag bolsun. Halypa seňem janyň sag bolsun. Sag bol, sag bol. Nähili? Gül gül ýaly. Gowy ýaraýar dämi? Mana, mana, ýaman gowy. Şoň üçin hemmäňiz arzuwlaryňyza ýetiň. Biziň teatrymyza tomaşa etmäne geliň. Hiç wagtam gynanmarsyňyz. Diňe lezzet alyp gidersiňiz, dynç alyp gidersiňiz. Şoň üçin.